Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täderker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun hormatly prezident Bodo Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrlik kabineti başlygynyň owy hujurlyk toplumyna gödäwçilik diýen ornwatarnyň hem Balkan welaýatynyň şeride taraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly uly marhaly iş masalyny çyrdy. Gün tertibine galy uruglan bagly meseleler girdirildi. Allah'ım hormatly Balkan welaýatynyň hem de etraplaryň häkimleri. Biz şu ministr kabinetiniň başlygynyň ornwatary, Oragylyň we Balkan welaýatynyň hem de etraplaryň häkimleriň gatnaşmagyna galy uruglan bagly sanly uly marhaly iş maslahatyny geçirýär. Hormatly prezidentimede sanly uly marhaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Uradgilli we söz berdi. Vice-premier Owuzluk toplumunda häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler, hyzgysanyna ýurdumyzda gallar ogynyň alınıp balyşy barada hatabat berip, ýurdumyzda bugdoý hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak boýunça zerur işleriň dowam edýänini bellädi. Häzirçe ýurdumyz boýunça 734.045 tonna bugdoý hasyly ýygnalyp, bu babatdaky meýilnama 52,43 göterim ýerine getirildi. Ýurdumyzyň wilayatlaryna gallar ogyna işledilýän diýeni ýan kombaynlary we bugdoý daşaýan awtologary dowru güýjüne iş etmek hemde ýygnalan bugdoý hasylyny kabul ediş bölümlerini büýükdençlik kabul etmek boýunça hemme zerur çäreler görülýär. Vice-premier döwlet garmanyna tapşyrylýan bugdoý hasyly üçin kärençi gallaşlar bilen hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üçin etmek hemde kabul edilen bugdoý hasylyny ammarlarda we elevatorlarda talaba laýyk saklamak boýunça degişi işleriň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Şeýlekem bugdoý ýorogundan boşan meýdanlarda sürüm işlerini öz wagtyna geçirmek we ýerleri ekişme mövsümine taýýarlamak, sürümde urulan teňkeleri dowru güýjüne iş etmek hemde wilayatlariň yerli toprak howa şertlerine laýyklykda aralyk owagjylyk ekinlerini ekmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Şeýlekem vice-premier beýleki mövsümlerin owagjylyk işleriniň alınıp baryşy barada hem hatabat berdi. Şunları ýurdumyzyň wilayatlarynyň gowy meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrana laýyklykda gowy ýedek işleri ýerine getirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, bugdoýy gysga möhletde we ýetkisiz ýygnap almagy dowam etmegi, gallar ogyny diýeni ýan kombaynlaryň we awtologlaryň dowru güýjüne işledilmegini gazanmagy, galla kabul ediş bölümlerine bugdoý hasylynyň büýükdençlik kabul edilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Balkan wilayatynyň häkimi Atakalliýew hormatly prezidentimizden gallar ogyna akbata bermegi bilen şu ýyl wilayatyň babaday hanlar tarapyndan 50.000 hektar meýdanyna geçirilen bugdoý hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak boýunça zerur işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Orok mövsüminde wilayat boýunça diýeni ýan kombaynlaryň 162 we galla daşaýan ýük awtologlarynyň 810 işledilýär. Mövsümde galla kabul ediş bölümleriniň 4-sini ýygnalýan bugdoý hasylynyň büýükdençlik kabul edilmegi ýola goýuldy. Şuň üçin watan harmanyna 26.312 tonnadan gowrak bugdoý hasyly tapşyrylyp, belirlenen meýilnama 32,189 göterim ýerine getirildi. Bugdoýdan boşan meýdanlarda türmi işlerini öz wagtyna geçirmek üçin teňkeleri dowru güýjüne iş etmek boýunça degişli çäreler görülýär. Şeýlekem tapşyrylan hasyl üçin gallaçy kärençler bilen hataplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Orok mövsüminde gallaçlary, mehanizatorlary rehmet üstünliklerini ruhlandyrmak maksady bilen meýdan çölgelerini meýilnama laýyklykda medeni şäherler we göçme sewda gurulýar. Häkim babaday hanlaryň öňdüzlükli rehmet çekmek üçin döredilen giň mümkinçilikler hemde berýän ýygyderli himayet golluglar üçin wilayatyň Agdyr ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirip, ýetişdirilen bugdoý hasylyny iň soňky dänesini çenni ýygnap almak we döwlet garmanyna tapşyrmak ugruna ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman rehmet çekjekliklerini ananlardy. Hormatly prezidentimize hatabat dinlep, barka gyzgalaňy depkine eýe bolýan gallar ogy mövsüminde ýöňde goýulan wezipeleri dowru berja etmegiň möhüm talapdygyna üns çekip, bu ýurda alınıp bolýan işleriň mundan meýlekde guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra wilayatyň bereke etrawynyň häkimi Gylýew hormatly prezidentimizden owagjylygyny ösürmek ugruna amala aşyrýan işlerinden we döredýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanan babaday hanlaryň 18.400 hektar meýdanyna geçirilen bugdoý hasylyny ýygnap almakda tutanýarly rehmet çekýänlikler barada hatabat berdi. Mövsümde etrap boýunça diýeni ýan kombaynlaryň 57-si we galla daşamakda ýük awtologlarynyň 285-si netijeli işledilip, ýygnalan bugdoý hasyly galla kabul ediş bölümlerine büýükdençlik kabul edilýär.
Häzirçe itiraf boýunça buğday hasylynyň 7192 tonnasy döwlet garmanyna tapşyrylyp, belirlenen meýilnama 24,138 göterim ber jaýdyldy. Häkim gallaçy Babaday hanlaryň ýönüjlikli zähmet çekmegi oruna dörediýän uly mümkinçilikleri hemde ýygydylyk himayet gollawlar üçin itrawyň agdybir ilatynyň adyndan hormatly prezidentimide tüýs ýürekden sag bolsun aýdyp, buğday meýdanlaryna geçirilen hasyly iň soňky däniň seçenini ýygna alyp, döwlet garmanyna tapşyrmak boýunça ähli çäreleriň görüljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallar onuň depkinlerini gowşatman, bu ýolda işleri güýçlendirmek üçin goşmaçy çäreleri görmegi tapşyrdy. Tanrul Gomarkaly soňra wilayatyň Magtumly trawynyň häkimi Tapar Berdiýew owagjyk puduny ösürmek boýunça ýöňde goýulan weziplerden ugralanyp, etrawyň gallaçy Babaday hanlar tarapyndan 3200 hektar meýdana geçirilen hasyly gysga wagtda ýetkizip ýygna almak üçin ýerul işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Şuňa çenni etrawyň gallaçylar tarapyndan döwlet garmanyna 3184 tonna buğday hasyly tapşyrylyp, bu wagtda meýilnama 62,143 göterim ýerine getirildi. Etraf boýunça gallar oňa işledilýän däne gyan kombaynlar we buğday daşamakda bolan ýük awtomobillaryny dol güýjüne işletmek hemde ýygnanan hasyly galla kabul ediş bölümlerine büýükdensiz kabul etmek boýunça ýerul işler geçirilýär. Häkim owagjyk puduny ösürmek oruna durumçy geçirilýän giňgirimli işler, puduň işgärlerine döredip berýän hem etraplen mümkinçilikleri hemde himayet gollawlar üçin hormatly prezidentimide etrawyň ilatynyň adyndan tüýs ýürekden sag bolsun aýdyp, ýetişdirilen buğday hasylyny doly ýygna almak we watan garmanyna tapşyrmak üçin Babaday hanlaryň we mögsüme degişli ähli işgärleriň ýadawsyz zähmet çekjekdiklerini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýetişdirilen hasyly ýetkizip ýygna almak üçin ähli ýerul çäreleri görmegi tapşyrdy. Soňra etirek trawynyň häkimi Nuriýew ýurdumyzda azyk üçinçiligini putulandyrmak oruna alınıp bolýan işleri üstünlikli durumça geçirmek hemde bu wagtda ýöňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmek maksady bilen etrawyň gallaçy Babaday hanlar tarapyndan 2700 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğday hasylyny ýetkizip ýygna almak boýunça işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Häzirçe etraf boýunça jemi 1040 tonna buğday hasyly ýygnalyp, watan garmanyna tapşyryldy. Bu wagtda meýilnama 24,119 göterim ber jaýdyldy. Häkim hormatly prezidentimiň öňdürmejlikli siýasat esasyna amala aşyrylýan beýik tutumly işlere münasip goşantlaryny goşup, etrawyň Babaday hanlar tarapyndan ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky däniň seçenini ýygna almak hemde döwlet garmanyna tapşyrmak oruna ähli çäreleriň görüljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, azyklyk buğdaýyň etraf boýunça şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny üpçün etmek oruna ýerul tagallaryň edilmeligini belläp, bu urda mögsüme gatnaşýan ähli düzümleriň taýyşly işini hem etraplaryň üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Esenli etrawynyň häkimi Esenew hormatly prezidentimiň ýurdumyzda azyk bolşugyny üpçün etmek barada ýöňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen Esenli etrawynyň gallaçylarynyň 2700 hektar meýdanyna ýetişdiren buğday hasylyny ýygna almak boýunça ýerul işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Häzirçe etraf boýunça 1015 tonna däne hasyl ýygnalyp, watan garmanyna tapşyryldy we bu wagtda meýilnama 23,160 göterim ýerine getirildi. Gallar oňa işledilýän däne ýygyan kombaynlary we buğday daşamakda bolan ýük awtomobillaryny dol güýjüne işletmek hemde ýygnalan hasyly galla kabul ediş bölümlerine giýje günniň dowamyna büýükdensiz kabul etmek üçin ýerul işler geçirilýär. Häkim etrawyň Babaday hanlar tarapyndan ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky däniň seçenini ýygna almak hemde döwlet garmanyna tapşyrmak oruna ähli çäreleriň görüljekdigini hormatly prezidentimiz anandyryp, edermen Babaday hanlaryň ýönüjlikli işlemine döredilen giň mümkinçilikler, himayet gollawlar üçin etrawyň agdybir ilatynyň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, azyklyk buğdaýy taýýarlamak boýunça belirlenen meýilnamany doly ýerine getirmek üçin owa zähmetkeşleriniň medeniýetli diň almak üçin ähli şertleri mundan meýlekde üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Serdar etrawynyň häkimi Bayram Uliýew häzirki döwürde etrapda 23.000 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğday hasylyny ýetkizip ýygna almak boýunça işleriň dowam edýänligi barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň owagjyk puduny ösürmek boýunça ýöňde goýan wezipelerine laýyklykda azyklyk buğdaýy taýýarlamak wagtda belirlenen meýilnamany ýerine ýetirmek oruna etraf boýunça 75 tany däne ýygyan kombaynlar we 385 tany ýük awtomobilleri işledilýär. Şeýlegem 3 tany galla kabul ediş bölümlerine ýygnalýan buğdaý hasyly giýje günniň dowamyna büýükdensiz kabul edilýär. Häzirçe Serdar etrawy boýunça 13.881 tonna däne hasyl tapşyrylyp, belirlenen meýilnama 37,172 göterim ber jaýdyldy.
Häkim Babaday xanlaryň öňlüjikli rehmet çekmek üçin düredilen uly mümkinçilikler hemde himayet gollaglar üçin etrawyň agdyber ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüý sürekden sag bolsun aýdyp, ekin meýdanlaryna geçirilen bereketli buğday hasylyny iň soňky däne seçeni ýygyna baryp, watan harmanyna tapşyrmak ornuny ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman rehmet çekjekliklerini anandyrdy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, gallaç kärençleriň geçitiren hasylyny ýetkisiz ýygyna almak maksady bilen gallary mewsüminiň depkinlerini hasy güýçlendirmek üçin virus şäherleri görmek taşardy. Sanly Omarkalyga geçirilen iş maslahatynyň barşyny soňra hormatly prezidentimiz vilayatyň Serdar etrawynda buğday hasylyny daşayan awtologyň sürüjisi bilen günara gatnaşykda söhbetleşip boldy. Assalamu alaykum mehman arkadaşlar. Salam, gowy ýagdaýlaryňyz? Ýagdaýlarymyz gowy mehman arkadaşlar. Arma bolun. Näyle üçerler, oğullar, sağlykmy? Sağlygyn işläp ýörsiňizmi? Köp sağ olun mehman arkadaşlar. Bar olun, owa garalarymyz gowy mehman arkadaşlar. Hani bir özüňiz bilen tanıştyryň. Adyňyz näme? Hormatly arkadaşlar, men Türkmen Awtologlar Agentliginiň Balkan Awtolog Önümçilik Birleşiginiň sürüjisi Çalp Edi. Çoğulu. İyi, ne çok beri bir sürücü oluyor işi yani. Men Balkan Awtologlar Önümçilik Birleşiginde 10 näsiller sürüjü bolup işleýär mehman arkadaşlar. Bir haysi kısımlı avtologdur yani. O bir yük götürücülüğü, uman teknikem taraftan birikliğine ahili. Bizim hava şartlarında çıdamlı mı? Mehman arkadaşlar, men dolandırýan awtologum Russiya Federasyasının Tataristan Respublikasynyň Hamad kısımly awtolog bolup, ol 2020-nji ýylda öndürildi. Ol özüniň ýokary ýük götürjüligi bilen tapawutlanýandyr mehman arkadaşlar. Bizim hava şertlerine laýykdyr mehman arkadaşlar. Sürüjüler üçin hem rahat hem gowdur mehman arkadaşlar. Adamlaryň armasyny ýetirden elbetde olar hoştap. Adam näbi o adamlary dili çeper bolýar, degişen bolýarlar. Aralykda wagt boldy da bir kamady adyrak alıp başladyk. Golin hamad barada goşgum düzberdiler. Şeylerek tetileri vardı. Bir ova geldi sova, kamad geldi tova. Sova san bolly, kamad bolsa han bolly. Dişler yani. Kara size gowulsa bize hasam gowy. Seýle ulaglary satyn alyp berýärler üçin size köp sag bolsun aýdýas mehman arkadaşlar. Näme gelecekte şunyalyk döwre apem kamal awtologlaryny bundan beýlekde köp satyn alar. Bu ýyl gallanyň indi ýagdaýyna geli. Sizine ýük awtologyňyzy her gün näçerek meşhurdy galla daşýanyz. Mehman arkadaşlar, sizin taýsy tagallalarynyň netijesinde welaýatymyzda galla guramaçylyky dowam etdirilýär. Welaýatymyzda buğdaýyň hasyly gowy mehman arkadaşlar. Men öz dolandyrýan awtologumda günüň dowamynda 3-4 gezek buğday gatnatmak bilen her gatnawda 15 tonna buğday hasylyny galla harmanda tawsyrýaryn. Mehman arkadaşlar. Aylyk rehmet hakyňyz nähili? Rehmet hakyňyzy bir wagtly töleýärlermi? Hormatly arkadaşlar, meniň aýlyk hakym 2 mantdan gowrak. Aýlyk haklary wagtly berilýär. Hormatly prezidentimiz. Maşgalanızda başga da sürücü olup işleyen barmy? Hormatly arkadaşlar, bizim maşgalamyzda Kakam Balkan Awtologlar Önümçilik Birleşiginde 50 ýyldan gowrak sürüjü bolup rehmet çekip häzirki wagtda ol hormatly diň jalşda benim kakamyň ýoluny ýöretýär mehman arkadaşlar. 50 ýyl onu töweleme. Ata kesbi oğlu halal ýitdirler. Kesinden kemal tap. Gallar ondan soň bir näme iş edýäňiz? Hormatly arkadaşlar, men galla oragundan soň sizin badalga beren Aşgabat Türkmenawat ýokary tiýlikli awtoban ýolunyň gurulşygynda işleýärin. Dogry. Indi näme bir meseleňiz bar ýa bir aýtjak diýjekdiňiz barmy? Hormatly arkadaşlar, köp sag bolun. Hiç il meselemiz ýok. Mehman arkadaşlar. Babaday hanlarymyzyň şunaq tutan ýerli zähmet bilen ýetişdirilen halkymyzyň baýly bolan galla hasyny öz wagtynda zaýa etmeýän
yığnap almak hem de ammarlara tarşarmak bolup uly wazipe bolup durýar. Şoň urada yığnalan galla hasylyny büyükdünsüz ýetkizip daşamakda ahlas bilen elbetde işlemeli. Hem ediz men size bir can sağlığı işinizde ve durmuşunuzda ulusnukları arzu edýän. Köp sağ olun, töwelemi. Hormatly arkadaşymyz, döretip berýän ähli mümkinçilikleriniz üçin size köp sağ bolsun aýdýarym. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan işleriň rowaçlary beslensin mehriban arkadaşymyz. Başymyzyň täji, ýüregimiziň buýsanjy, mehriban arkadaşymyz. Ähli sürjüleriň adyndan köp sağ bolsun aýdýarym mehriban arkadaşymyz. Size näçe alkyş aýtsam azdyr mehriban arkadaşymyz. Ömrüňiz uzak bolsun mehriban arkadaşymyz. Soňra hormatly prezidentimiz Sanly Ulga markaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşjylar dönüp şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşçylar. Biz sizin galla oruğun döwründe alyp barýan işlerini baradaky hasabatlaryny dinledik. Ne olsa size berjek hem taşyklam şulardan ibaret. Ýagny vilayetde galla oruğunu guramoçlukly geçirmek, ösürüp yetiştirilen buğday hasylyny gysga wagtda ýygnap almak goýunça ähli zerur işleri geçirmeli. Vilayetin galla meydanlaryny däne ýygan kombaynlaryň we awtologlaryň dolu güýjünde işledilmegini üpçün etmeli. Galla kabul ediş nokatlaryna buğday hasylynyň önüm öndürjilerinden büyükdünsüz kabul edilmegini guramaly. Halkymyzyň rızkal bereketi hem de ýurdumy azyk üçinçiligini kepiri olan galla hasylyny ammarlarda we elevatorlarda talabalar saklanmagyny hökmany üpçün etmeli. Vilayetin buğday öndürjileri bilen döwlete tawşyrylan hasyl üçin tawşyryklar öýe wagtynda hem geçirilmegini üpçün etmeli. Buğday oruğundan boşan meydanlarda sürümü işlerini öýe wagtynda geçirmek we yerleri ekiş mevsiminde taýýarlamak üçin hem zerur çäreleri görmeli. Sürümde traktorlar hem dolu güýjünde işletmeli. Galla oruğu bilen birlikde vilayetin gowuça meydanlaryna ide işlerini hem agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda öýe wagtynda geçirilmegini üpçün etmeli. Gowuçalaryň hatarara bejeresini mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işlerini hem talabalar geçirilmegini bir hem gölegçilikde saklamaly. Vilayetde gant suwunlygynyň ikisiniň hem öýe wagtynda we talabalar geçirilmegini hem de onuň ýokary hasylynyň ösülip yetiştirilmegini üpçün etmeli. Atahally we Balka vilayetynyň etraflarynyň häkimleri men şu gylgalaryny orok döwründe size alyp baran işlerinde ýurdumyň azy kowsulugyny üpçün etmekde ol hem zähmet üstünliklerini arzu edýär. Men edermen babaday hanlarymyz bilen bilelikde galla taýýarlamak barada şertnamalaryň hem borçnamaňyzy awra bilen berja edip watan harmanyny ak buğdaýyň bol hasylyny tapşyrjakdyňyza men ber ananýar. Hormatly ýolbaşçylar, biz şunun bilen Sanly Ulga markaly iş maslahatyny geçip oturýar. Men esasy her ýerinde bir can sağlygyny we bundan beýlekde täze zähmet üstünliklerini tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Daşary işler ministrliğine Iqtisada Hyzmat Başguramasynyň baş sekretary Hady Süleymanpur bilen geçirilen onlaýn duruşmagyny iki tarapdan gatnaşyklaryň wajyp meselleri ara alınıp maslahatlaşyldy.
Duşun başına iqtisadi hyzmat taşgyramasynyň işleriniň ýygyjanlaşdyrmak hem iqtisadi hyzmat taşgyramasynyň 2025-nji ýyl içinde garaýşyna laýykda işlenip taýýarlanan meýilnamalaryň hem maksatnamalaryň talaba laýyk durmuşa geçirmek üçin gurumanyň beýleki ada ýurtlar bilen hereketlerini utgaşdyrmagyň derwaýsy urny iki taraplaryň gatnaşyklary hem şu ýylyň 28-nji noýabryny iqtisadi hyzmat taşgyramasynyň 15-nji sammitiniň gurumçylygy bilen bagly meseleler dogrusyna pikir alşyrly. Merimor şäherşehir Türkmenistan iqtisadi hyzmat taşgyramasyny başlygy diýär. Şu nukdalardan Nowotaq sammitiňe taraplaryň iqtisadi hyzmat taşgyramasynyň sebäpini öňüçlükden hem güllep şoňa gadanylmagyny ähli taraplaryň ıgrarlydygyny görkezjekdigini anamberlerli. Duşun başyna şoň ýalam Türkmenistanyň iqtisadi hyzmat taşgyramasynyň sebäpini durnukly şoňa üpşedilmek babatyny gurumanyň maksatlaryna hem wezipelerini durmuşa geçirmek urundy özara hereketlerini hem taraplaryny işleňişdirmegine taýýarlygy ýene bir gelek tasdiklandy. Şeride Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa gepleşeniň şäklerini resmi wekiliň video aratnaşy arkaly 14-nji mejlis geçirli. Mejlisiň başyna Amerikada Aziýa goşmak Ýaponiýa gepleşeniň daşary işler ministriniň soňky mejlisinden bäri amalaşyryny birlikdäki işleň netijelerine fin berildi. Hususan Türkmenistanyň Amerikada Aziýa döwletleri bilen Ýaponiýanyň arasynda howpsuzlyk, ýokary tehnologiýalar hem sanlaşdyrmak, iqtisady gatnaşyklary, sowda, maýa goýum aratnaşyk hem beýleki urgamlarda hyzmatdaşygy giňeltmek urny çykyş edýänligi belenildi. Mejlisde şeýlede Türkmen tarapyndan 2 ýylda Amerikada Aziýanyň döwletleri bilen Ýaponiýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyla münasibetli birlikdäki şäherleri guramagyň mümkinçiliklerini seretmek teklip edildi. Hormatly prezident bilen Islami hyzmat taşgyramasynyň sanly ulgamy arkaly geçirilen ilm we tehnologiýalar boýunça 2-nji sammitine gatnaşyp öňe süren başlanýaçlary uly gollagy eýe boldy. Şu münasibetli ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynda hoşallyk maksady geçirildi. Hormatly prezidentimiň sammitde gatnaşmagy Türkmenistanyň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostluk hem de raýdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek işinde netijeli orun eýleýänliginiň möhüm sebit we ähli-umum wezipeler çözmek maksady bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürýänliginiň aýdyn beýanyny urly. Bular barada çykyşlarda aýratyn bellenildi. Hormatly prezidentimiň ähli-umum awadançylygyň hatirasyny öňe sürýän başlangyçlarynyň ylymy esaslandyrmalary bilen baglydygy möhümdir. Şonuň bilen baglylykda hormatly prezidentimiň teklipleriniň ylymy açyşlary hem badalygy da aýratyn bellenildi. Awraly sektary we halkara gurumalary bilen köp orly esasda hyzmatdaşy etmek garaşsız betarap otanymyzyň paragatçylyk söwjilik, hoşnýetli goňşuçylyk we deň hukukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny esaslanýan daşary syýasatynyň möhüm orlarynyň biridir. Bu urda bar bolan mümkinçiliklerini doldurmuşa geçirýän ýurdumyz ähli-umum awadançylygyň we durnukly ösüşiň maksatlaryna laýyk gelýän başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Türkmenistan häzirki ekologik howplaryna garşy halkara taýyarlalaryny birleşdirmäge we pogtalandyrma berk agrarlygyny tasdiklamak bilen ençeme anyk we gaýra goýulmasy işleri teklip edýär. Bir tarap Türkmenistan özüniň milli lideriniň ýol başlygyna sebit we ähli-umum möçürdäki, şol sanly Awraly halkara gurumalaryň şäklerindäki işleň hyzmatdaşlyga agrarlygyny ýene bir edek tasdiklady. Şeýle hem ýurdumyz häzirki döwrüň wajyp wezipelerini deňeçer çözgüdini işläp taýýarlamakda. Tutuş dünýäde paragatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň üpçün edilmegine, durnukly ösüş maksatnamalaryna ýetilmegine işleň orun eýleýändigini aýan etdi. Dürli ogurlarda hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine uly üns berýändik hem de netijeli işler amala aşyrýanyň üçin maslahata gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine uçurumlaryň gutorduş dawarlary öz borçly bayramçylygy urly. Dawarda çykyş edenler ýokary derejede bilim alma ugruna döredilen amatly şertler hememi iýilikderli alady üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara ýetmekde öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri Awraly bilen ýerine ýetirmek üçin ähli taýyarlalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutyna, Türkmen döwlet ykdysadyýet we dolandyryş institutyna, halkara anfanperwer ylymlary we ösüş universitetine, Daşowatdaky Owy Hoşalyk institutyna, Ýagşehirli Qaýqaýew adynaky halkara neft we gaz universitetine, Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen milli dünýä dilleri institutyna, Türkmen döwlet maliýa institutyna, Türkmenistanyň döwlet energetika institutyna geçirilen uçurumlaryň dawarasy şatlyk şowkuny beslendi.
Ýokary okuw mektebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyny gurulan davradan belent ruhy we sanany aýdym sady çykyşlaryny goşmagy ýurdumyza muraşyrlayan beýgi işlere aýratyny ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Bu şäher berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwrüni ýurdumyzda ösürmekde. Milli bilim hememi alymlygymyň özünde uly mümkinçilikleri jemleýänini hormatly prezident bilen Türkmenistany gullady we sürmekde. Amala aşyrýan tutumly işleriň dawranmasynyň beýany urly. Bayramçylyk dawrasyny alymly bilimli ýaşaňy ruhy berende watan söýjü gurup ýetişmeklerini taýfyl taýyarlar üçin hormatly prezident bilen alkyş sözler aýdyldy. Dawralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýedi-döle kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlary durmuş ýoluny urdurmagy bilen baglanyşykly meseleleri hemme tarapaly esasy çemberleşilýäniniň nowatdaky subutnamasyr. Dawra gatnaşyjylary ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryny iň gowy arzuwlaryny aýdyp, olaryň berent maksatlar üçin öňüňde durýan wezipleri üstünlikli ýerine ýetirjekliklerini anam bildirdiler. Ägerki döwürde hormatly prezident bilen taýýarlat bilen ýurdumyzda alymyň bilimiň ösürilmegini, ýaşaň dünýä alymyna şoňry araşmagyny döredilýän mümkinçilikleri aýratyny ähmiýet berilýär. Ýurdumyň ýokary okuw mekteplerini 2024-nji ýyla çenli halkara derejeli ýokary okuw mektepleriniň sanyny goşmak boýunça geçirilmeli şäherleriň meýilnamasyny amala aşyrmak boýunça Türkmenistanyň Uwzganadaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine Times Higher Education adly dünýä uniwersitetlerini reytingleşdirme boýunça halkara guramasynyň wekilleri bilen onlaýn görüşine iş masada geçirildi. İş masalyny dowamyna halkara guramaty bilen hyzmatdaşlyk meselleri, uniwersitet alyp barýan almabarlyk işleri, olaryň netijesinde alynan täze önümler, işine taýýarlanan tehnologiýalar enjamlar babatynda şeýlekeme okuwlary kämilleşdirmek, okuw meýilnamalaryny halkara ulanlaryna laýyk getirmek, alymy mugallimçilik işgärlerini taýýarlamagyň 3-nji basgançyny ornaşdyrmagyň meseleleri barada giň işleýän gurrun edildi. Şeýle işden geçirilmegi hormatly prezident bilen bu urda öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýänini äşgärdi. Paýtagtymyzda hememe welaýatlarda mektep okuwçylaryny gökderedäki, awadaky, sewetlerdäki çağlar saglyş merkezlerine uğratmagyň däwe urlan ajaýyp dawarasy boldy. Bu täsin künjeklerdäki merkezler nowatdaky tapyrdy. Ýurdumyzyň ähli künjekleriniň çağalan müňlerçesini kabul eder. Ýurdumyň ähli künjekleriniň ajaýyp gökderedäki, awadaky, welaýatlardaky çağlar saglyş merkezlerine gidýän körpen eteleri uğratmak dawarasy sewetlerdäki hem paýtagtymyzdaky çağlar we ýetkinjekler koşugyna geçirildi. Tumuzga deýin jaş mewsüminiň 2-nji taparynyň başlanma münasibetli aýdym sady çykyşlar ýaýbanlarly. Dörejilik toparlary joşgunly aýdymlar hem tanyslar bilen deýin jaşy uğrayan çağlara mewsümi şatlykly geçirmeklerini, täze dostlar tapmaklaryny arzu etdiler. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň üpçünedilmegi olaryň zehilerini hem okuýuplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertlerine döredilmegi bilen baglanyşykly meseleler hormatly prezident bilen hemişelik üns merkezine saklanýar. Häzir günlerde ähli amadyklarla üpçünedilen merkezler dostluň mekany urlýar. Mektep okuwçylarynyň Tumuzga deýin jaş mewsüminiň 2-nji tapary şatlyk şowguny besener. Bilim ministrligi tarapyndan tasdiqlanan meýilnama esasyna geçiriljek şäherler täsir bilen tapawdynar. Aşgabatyň günorta günjegindäki köpetagyň gözel ýerlerine hememe halaryň kenaryndaky, abada milisiýa haşylyk bolanyňdaky, şeýle ýurdumyň ähli sebetlerine çağlary saglyş merkezlerine işlere talaba laýyk alyp barylýar. Çağlaryň göwnejay deýin jarmaklar hememe wagtlaryny peýdara geçirmek üçin niýetlenen çağlary saglyş merkezleri ösüp berýän ýaş nesliniň saglyşly terbiýelenmegine möhüm orny eýleýär. Bu ýerde köp sanly oýunlaryň, sport bäýatçylyklarynyň çeperçilik sergilen köpüg şunly festiwallar ýary dürli medeni şäherlerden geçirilmegi asyrly däwe urly. Olary ýurdumyň dürli künjeklerine gelen zehiyany çağlara işen gatnaşýarlar. Çünki çağlaryň bagtyar durmuşy olary degişi derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimizden hememe döwletimiziň ösüşiniň möhüm uğru bolup durýar. Deýin jaş mewsümine geçirilýän şäherlere bilim, içeri işleri, medeniýet, sport we ýaşar täýatty ministrliklary bilen birlikde jemgyýetçilik gurumlary işen gatnaşýarlar. Çağlaryň şadýany, bagtyar hememe batly ýanlanan sesleri ýurdumyň awadançylygyny, watanymyzyň güllep düşünen öz boşly subutnamasy. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bedeni hememe ruhy taýdany sadyn ese kemal getirmek döwletimiziň baş aladarynyň biridir. Munyň üçin Türkmenistany milli ýerimiziň ýol başlygynda ýaşaýyk iýleşmeden munasyp bilim hemem terbiýe almagy, beden terbiýe, sport, aýdym sady edebi döwürjilik bilen meşgul bolmagy hemem köp uğur boýunça zehinlerini ösürmäge mümkinçiligi eýe bolmak üçin ähli işler edilýär. Ýurdumyzda gurulýan döwürbat mekteplerine çağlary baglanan hemem çağlar saglyş deýin jaş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Döwletimiz ösüp gelýän Türkmenistanyň Tumuzga deýin jaş döwrüne şadyan hemem peýdara geçirmegi, deýin jarmagy hemem saglyklaryny berkitmek üçin hem arada diýär.
Çağılan şadiyan hemem batlayan alyan sesleri Bagtyar çağır üçün hurmat prezidentliği hoşalığın öz boşu uwadyr. Yurdumyň abadançylygynyň watanymyzyň şuň hemem ertirkünni anamlarynyň aýdyň subutnamasydyr. Tomusgu din jaş mewsumynyň nowa taqtapyryny din jarmagy abada milli tähaşylyk dolugyna ýerleşen çağlar din jaş we sagalçy merkezlerine giren körpeleň din jaşlary ýokary ruhrentligi eýe boldy. Güneşe bay Tomus pasynyň gelme bilen Bagtyar çağlaryň şatlykly uwalary yurdumyzyň tutuşy giňişligine gaýtaranmaja gözellik çaýy. Okuw mewsumyny tamaman çağlary abadadaky çağlary din jaş we sagalçy merkezleri gujak açyp garşylaýar. Bagtyarlyň bary ýerine çağlaryň şatlyk şuhuny has belentden ýanlanýar. Gahramanlar gydamyň taýsyl taýlary netijesinde mehr söýgülen gurşulýan ýaş nesilleri oňoýly şertler dördülen çağlar sagalçy we din jaş merkezlerine diň jalyp çağryk dünýäsiniň iň ajaýyp pursatlaryny başdan geçirýärler. Gahramanlar gydamyň alyp barýan içeri we daşary siýasatynyň esasy ödünli halkyň hal ýagdaýyny ýoklanyrmak, şol sany eneligi we çağlygy goramak, ýaş nesiliň saglygy terbiýeti hem geljek üçin zerur şertler döretmek wezipeleri esasy orny durýar. Ýaş nesil hakdaky arada mehmanlar gydamyň durmuşy geçirýän ähli özgörtmeleriň içinden ýerşarga şolup geçýär. Çağlary juda edilýän mehmanlar gydamyň ýaş nesil Bagtyar çağlar hakdaky edýän aladylary, tagalary sanardan kendir. Hurmat prezident bilen taýsyl taýlary netijesinde kemale gelen ýeri tasamylan beri bolan abada milli tähaşylyk dolugynyň düzüminde de körpe nesillere niýetlenen edisgalyň bir näçesi öz orny tapdy. Hadar deňdeniň Türkmen kenaryna ýerleşýän abada milli tähaşylyk dolugy bütün dünýäde meşhurlygy eýe boldy. Gojaman hadaryň kenaryna ýerleşýän sagalçy we din jaş merkezleri Tomus aýlary çağlaryň şadiýan guruklar bilen dolýar. Mehriman arkadamyň çağlary olaň Bagtyarly urny edýän aradasynyň beýmeşhur ullugyny her bir ädimde duýmak bolýar. Bu beýik işlere Bagtyarly we senen Türkmenistan döwletini öňküden gullady. Ýaş nesiliň bagtyna bagyt goşýar. Hurmatly adamlar, Nurta yurdumyň raýatyna we paýtaxt maşawatda 17-nji iýun saat 20-dan 18-nji iýun saat 20-de bolajak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşaryň. Balkın ulaýatyna azken burtgap bu nordan teleskunto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 25-30 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus kenary etraparyna 33-38 gradus ysy bolar. Ahal ulaýatyna az burtgap Demaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna Şuwawr Demaratky nordan teleskunto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 18-20 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna Şuwawr Demaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-24 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşy welaýatyna az burtgap Demaratky nordan teleskunto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-24 gradus maýl gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtaxt Aşgabatda Aşgabat Demaratky nordan teleskunto 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 23-25 gradus maýl gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Yurdumyň şu iýun aýynyň 18-ine magnit hadisasynyň durnuksyz ýadyda saklamagy başlaýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan böleşikleriniň meşhurynyň hadadan 8 oturum artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme Tomus pasynda howanyň derejesiniň ýokary galýan ullaryny
Pasly uraga inmege maksat berýäs. Merwan ýaşary, bu da günleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merwan adamlar, şunuň bilen watan habary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ötüşeresine, ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun, edilýär.